Türkmen ilarasında malın damağın çalmalı olsa, hatta qurbanlıqda damaq çalmalı olsa, bir çukurcağa edilip de şoň ortasyn boş goýulýar. Oşa boş goýulan ýerde kömür goýýarlar, dul goýýarlar, şoňa mesela arpa goýýarlar ya buğday goýýarlar. Musulman dogum dikkat ediňizde malyň damagyny çalmaly bolsak, ýyly 10 kay bir çukur diýerdiňki kan beýle şerek ýaýramasyn, tewerege çykmasyn, oglaň şoň aýagyň şaňa düşmesin diýipdi. Çukur diýerdiň mal damak çalsanda gömük göberýärdiň. Munda bir aýp ýok. Elbette şoň kun türkmenlilerinize elip duran işi ki şu damak çalınanna şol çukur elipde ortasyna aňyberdat goýulýar ýa kömürden duýdan. Musulman dogullum şu malyny israf etmeklik we şeriatda israf etmeklik %100 haramdat. Malyň kulle malahim bir teleke bermeklik. Odam şu taýdan geçellerde näme edipdir şoň hakynda, oň hakynda tawba edeýin we mundan beýle inşallah şeýle bir dady öz aramdan kullen diýipdir. Şol inşallah taala terk edeýin.